Başka bir boyun alma ve toba duası. Ya Rab, men ömrümde sana karşı köp gece günah edendiğimi bilip, şu gün senin yanına gelýärin. Men senin halamayan köp işini ettim. Indi bu zatlaryň senin bilen meniň gatnaşyklarymyň arasynda durmagyny islämok. İsa, men durmuşymyň her bir ulgamynda senin kömegiňe mätäç. Men eden her bir ýalňyş işlerimden yüz öwürmek isleýärin. Men sana dolu umyt baglaýaryn we sana bil baglaýaryn. Resullaryň işleri 3:19-da aýdan sözleriňde maňa toba edip, sana yüz tutanymda günälerimi süpürüp, kalbymy rahatlandyrmagyny aýdýarsyň. Yüregimi her bir günäden arassala we meni mukaddes ruhuň bilen doldur. Men seniň üçin ýaşamak isteýärin.